Seniň ogluň ýa gyzyň syýasata goşulypdyr diýip, öýüňize baran adamlara ýa ene-atalara men şolara sagbolsun aýtjak. Bir näle diýsem size bir samimi bir ahlakly maşgala ekeniňizde, ahlakly nesil ýetişdiripsiz. Bu işlere ýaňky ýurt meselesinde elini çermep Gelen eken ogluňyz gyzyňyzdyr. Sag boluň munuň ýaly maşgalalary çagalary ýetişdireniňiz üçin maşgalalar. Watanymyzy ýurdumyzy düşünen adamlar ekende siziň ogul gyzyňyz. We şolara diýiň näme üçin syýasata goşulypdyr meniň çagam diýip. Bu döreden syýasatyňyzyň alyp baratan syýasatyňyzyň içinde ýaşap otyra bu siziňki politika dälä bu bir adam ýaly ýaşaýyş durmuş däl alyp barotanyňyz. Bu syýasat-a şonuň içinde ýaşap otyr. Mene ýola çykyp gaýyşnigi çürtletdirse 20 manat ýa 40 manat pul para sorady. Şo siziň syýasatyňyzyň içinde ýaşap otyr, ýaşady otyrsyňyz-a diýip bir ýüzlerine basalaýyň şu ýa öýüňize baranlara ýa şoň ýaly gorky salanlara ildeşler.